Merkezde geçirilen dawaraly maslahat atnaşylar ilki bilen dewrawa binanyň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergini sinadiler. Belent ruha beslenen aýdym sagaly dawralar bilen goşdurylan sergide Gahrman Arkadamyň zekininden çykan kitaplara, aýratyna Luqman Arkadamyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly köp jiltli ensiklopediýik işinde beýan edilýän maglumatlara möhüm orun berilipdir. Bu ýerde türkmen topragyna bitýän dermanyk ösümlikleriň görkezilmegi we ýürite usul arkaly taýýarlanan mekem çaýlaryň görnüşleri serginiň ähmetini hemde derejesini artdyrdy. Dawraly maslahatyň dowamyna türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy, hormatly İlyas Uşy, Gahrman Arkadamyň ýol başlygyna Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat ganatynyň müdiretiniň ýylyň dowamyna ýerine ýetiren işleriniň jemlerine başlanan mejlisde garalan meselelerin ähmeti barada gurrun edildi. Bellenşäli Gahrman Arkadamyň hemde Arkadaly Gahrman serdarymyň ýygydaly tagallalary netijesinde garna tarapyndan asyrly we sahawatly işleriň ençemesi amala aşyrly. Şeýlelikde gaznanyň ferişdeleriniň hasabyna ýurdumyz boýunça näse çağlaryň 260-syna degişli operasiýalar geçirildi. Bu bolsa köp sany näse çağlaryň saglyklarynyň dikeldilmegini üpjetdi. Şeýlede howanarlyga mätäç şagylara bir näçe keseler boýunça bejergiler amala aşyrly we saglygy goraş, öňler şäherler geçirildi. Mundan başga saglygy goraş maksatly lukmaçylyk ferişdeleri satylandy. Şeýlede dawaraly maslahatyň dowamyna tamamlanyp barýan ýyllar näçe çağlara bir näçe operasiýalaryň geçirilenligi we saglyklaryny dikelden nesilleriň bagtyar durmuşyň köýürli görüp ýaşaýanlyklary barada aýdyldy. Şunun bilen baglykda saglygyny dikelden çağalaryň inatalarynyň Gahrman Arkadamyda we hormatly prezidentimize bolan hoşallyklarynyň çägi ýok. Şeýlede gaznanyň ferişdeleriniň hasabyna Türkiýe Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Awganystanyň, Ukrainanyň we Palestinanyň jebir çeken çağalaryna niýetlenen insanperwerlik ýükleri guradyldy. Bu bolsa ýurdumyzda türkmen halkyna mahsus insanperwerlik ýörelgelerini üstünlikle dowam edýäniniň aýdyň nyşanydyr. Berqara döwletiň täze ýamynyň garkynjy döwrüne milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryna uletişler gazanylýar. Döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyna ähmetli özgertmeler amala aşyrylýar hemde halkara derejesindäki çärelere giň germerlýär. Munyň özi garaşsyz beýtarap watanymyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galmagyny şertlendirýär. Şeýlelikde Türkmenistan dünýä derejesinde saglygyň we ruhunetliň ýurdu hökmüne ikrar edilýär. Gahrman Arkadamyň başlangyjy we ýygydaly tagalasy bilen gurulan Arkadaş şäherine Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat ganatynyň ştab kwartirasy ýerleşýär. Gaznanyň müdiretiniň agdalarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen mejlisde garalan meseleler ýurdumyzda ötüp gelýän ýaş nesilleriň üns alada bilen gurşulanyny aýdyň şaýatlygy. Maslahatda bular dogrusyna bu ýysançly çykyşlara ul orun berildi. Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat ganatynyň bitirýän işleri dünýäni soluk derejede hereket edýär. Bu gananyň ferişdeleriniň hasabyna diňe bir ýurdumyzda çağlara däl, eýsem bir näçe döwletleriň çağlaryna da insanperwer kömekleri berilýär hemde berilip dur. Siziň bilişiňiz ýaly Golaýdy şu gananyň müdiretiniň şu ýylyň jemlerine başlanan mejlisi Köpet Dağı etegine bina bolan gözellikli deň taý bolmadyk Arkadaş şäherinde Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat ganatynyň ştab kwartirasynda bolup geçdi. Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň şu ýylla gazanyň ferişdeleriniň hasabyny ýerine ýetirilen işler dogrusynda hemde geljekde göleňni tutulýan işler barada meclise gatnaşyklary gurrun berdi. Hemde müdiretiň agdalarynyň hasabatlaryny dinledi. Hasabatlardan görnüşi ýaly biziň ordumyzda doga bitdik kemli çağalara saglygyny bejertmek üçin gaznanyň ferişdeleriniň hasabyna himayet berilýänligi aýdylýar. Biz Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç şagylara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat ganatynyň ýanyna döredilen ýaşyller geňeşiniň alasy bolmak bilen bu gaznanyň ýerine ýetirýän işlerini yerlerde bolanmyzda ulu büýüsançly gowanç bilen halk köpçüligine ýetirýär. Şeýle hem agyr çylşyrynda paraxlardan soň saglygyny dikeldip mehriban enatasynyň ujagyna dolýan çağalaryň hem de olaryň enatalarynyň howsarlarynyň
Kahraman arkadagyny kahraman terdarymyza aýdýan hoşarlyk sözlerini hälisini ýatlaýarys. Kahraman arkadamyz biz bilen her gerekli dostlugyny Türkmen halkynyň gadymdan gelýän milli ýol ýörelgilerimizi, däpde surlarymyzy, urup adatlarymyzy täzeden dikeldip olary öýüp gelýän ýaş nesilleriň aňyna ýetirmekligi. Şonuň üstü bilen bolsa, olarda watançylyk, dogruçylyk, edeplik, sypaýlyk, açyk göwnüllük, mertlik, watana wefalyk, birek-birege syla hormatlylyk, mihmanparazlyk, birek-birege himayat gollaw bermeklik, yntanperwerlik, dostluk ýaly ýene-de bir näçe türkmen halkyna ata-babalarymyza mahsus gylyk häsiýetler terbiýelemekligi ören uly üns bermeligini natap aýdýar. Yntanperwerlik biziň ata-baba kanymyzda bar. Fursatdan peýdalanyp arkadan serdarly bagtyar ýaşlaryny uly üstünlikler bilen jemleýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň hormatly İlyasy Kahraman arkadagymyzy, pederi ýoluny münasip dowam etdirýän arkadagy Kahraman serdarymyzy, hormatly prezidentimizi ýetip gelen täze 2024-nji ýyl bilen tüýsürekden gazyny utlamak bilen olaryň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, ýyl urt bähwitli el tutumlarynyň rawaj almagyny tüýsürekden goýunyp ýaz. Diňläňiz üçin sag bolun. Ýurdumynyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine geçirilen däwrali maslahatda döwletimiň ýygy-däle tagalasy bilen ýaşlaryň tamamlanyp barýan ýylyň dowamyna ajaýyp üstünlikleri, halkara derejesindäki ýeňişler bilen halkymyň bu ýsonjuny artdyranlyklaryny taly. Munyň özi ýurdumyzda himme taraplaryň bilim terbiýeli we täzeçil usullary işçiň peýdalanýan ýaşlaryň sanynyň artýanynyň aýdyn suwtnamasydyr. Şeýlede garaşsaz beýtarap Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hukuklary we bähwitleri babatda işläp taýýarlanan konsepsiýasyna ygranlydygyny iş ýüzüne görkezýär. Şeýlelikde Mehriban watanymyzyň hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyna bu urda anyp barýan işler şeýlede Türkmenistanyň durmuşa geçirýän fiýataty Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar ganatynyň ýörelgesine laýyk gelýär we awraýly düzümiň gollawyna münasip bolýar. Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Alim arkadagymyzyň döwletli başlanýyşlaryny üstünlikli dowam edýän hormatly prezidentimiz arkadagy Kahraman serdarymyzyň parasatly başçylygyny ýurdumyzda çağalaryň sarlaşykly ösüşini üpjün etmek, olaryň saglyklaryny goramak we berkitmek, mümkinçiligi çäkli çağalara sagaldyşdy keldiş kömeginiň ýokary derejeli hyzmatlaryny ýola goýmak arkaly olaryň saglyklaryny dikeltmek, Huwanlarlyga mätäç çağalara himayet bermek, döwletimizi ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup, Kahraman arkadagymyzyň çuňur paýkasyndan göz başyna alyp gaýdýan saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşini durmuşa ornaşdyrmakda esasy orna ýelýär. Bu işleri amal etmekde diňe bir türkmen çağalaryny däl eýtem, dünýä döwletleriniň çağalaryny hem haýır sakawat goluny dodýan Kahraman arkadagymyzyň esaslandyran Gurbanyň Berdimuhammedow adynaky Huwanlarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sakawat ganatynyň yntanperwer himayeti bimeçwerdir. Gananyň esaslandyrjysy Kahraman Alim arkadagymyzyň ömri, ykbaly, şu ganadan himayet alýan çağalar olaryň hostarlary, maşgalalary tutuş türkmen halkymyz bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Edip arkadagymyz 23-nji dekabryny Gurbanyň Berdimuhammedow adynaky çağalar sagaldyşdy keldiş merkezine gelip Gurbanyň Berdimuhammedow adynaky Huwanlarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sakawat ganatynyň müdiriýetiniň nobatdaky mezliýetini geçirdi. Ine şu mezliýetiň öňünçäti Kahraman arkadagymyz gananyň ýerine ýetirji direktorynyň bilelikde gatnaşmagymyzda şu ýylyň dowamyna edil arkadagymyzyň salgysyna ýurdumyzyň dürli künjeklerine ýaşaýan çağajyklaryň çekip iýberen suratlar bilen bizi tanış etdi. Edil arkadagymyz şonu çekilen suratlarda çağalaryň ata watanymyza, ene topragymyza, gözel tebigatymyza maşgala mukaddesligine bolan çağa ýürekleriniň sesini eşdiýänligini, her bir çekilen surat
Türkmen tebigatynyň gaýtalanmajak gözelliginiň nusgasyny görkezýänligini uly buýsanç bilen melledi. Gahrman arkadaşymyz şu buýsançly pursatlarda çağajyklaryň surata geçiren ýürek seslerini eşidip, diňläp, düşünüp oňa baha bermek bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaşymyzyň çağalary bolan süýgüsiniň nä derejede beýikdigini synlamak biz üçin ören tolgunurjy boldy. Gurbanyňyl Berdimuhammedow adyna Howanarlygy mätäs çağalary himayet bermek boýunça Haýr Sakabat garnasynyň müdiriýetiniň Nowatdaky mejlisine Gahrman arkadaşymyz ýaş nesiller baradaky, olaryň saglygy baradaky aladanyň hemişe üns merkezinde saklanýanlygyny aýtmak bilen Gurbanyňyl Berdimuhammedow adyna Howanarlygy mätäs çağalary himayet bermek boýunça Haýr Sakabat garnasynyň terişdelerinden mümkinçilikler çäkli bolan çağalara operasiýalar geçirmeklik üçin zerur bolan lukmançylyk enjamlaryny emeli beden agdalaryny satyn almak üçin 200 000 Amerikan dollaryny bermekligi garnanyň müdiriýetiniň Nowatdaky mejlisine gatnaşçylar üçin hasam begenlerji we tolgunurjy waka boldy. Gahrman arkadaşymyzyň merkezimiziň çağalar bagyna gatnaýan we merkezimizde bejerge alýan çağalar bilen gatnaşmagyna ýürüýte taýýarlanan dünýä çyksak belen sarpa bar bize bagtyar idi arkadaş bilen atly bayramçylyk dawrasyna gatnaşmagy biz üçin ömürlük ýatdan çykmajak şatlykly wakalaryň biri boldy. Biz bilen arçanyň ýanyna idi arkadaşymyzy wasp edip aýdymaydan merkezde bejerge alýan çaga Halil Murat Kakadyrdyýewiň çykyşy hasam tolgunurjy we täsirli boldy. Bu çaga biziň merkezimizde Çağa merkezi ısmady spastiki diplegiýe hereket ösüşden ýa-da galaklyk ketel-ketitlemesi bilen bejergesiniň ikinji tapgyryny alyp ýör. Oglanjygyň hereket çäklenmesi ýararly alan bejergesinden soň hereket edip keldilip aýaklarynyň üstüne öz başdak durup edil arka dagymyzy wasp etmegi bir näçe wagt bäri ýüregine beslen arzudy. Ine şu pursat, şu şatlykly pursatda Halil Murat jigimiz öz arzuwyna ýetip edil arkadaşymyzyň öňünde özüniň ýürek joşguny beýan etdi. Iň arzuly arzulary hasyl edýän Gahrman arkadaşymyzyň Haliliň aýdymyny buýsanç bilen diňlemegi çağalar baradaky döwlet derejesine edilýän aladanyň berýän datly miwelerini gonç duýgusyny alamatlandyrdy. Bayramçylyk dawralaryny badalga beren Gahrman arkadaşymyza merkezde bejerge alýan jigimiz Cennet Bakywa hem özüniň ýürek joşguny aýdym bilen beýan etdi. Çağalaryň ýüregindäki iň ýaşy arzular idi arkadaşymyzyň arkadaşlyk Gahrman serdarymyzyň saglygy, özlerini ilmi dama söýgü bilen, mähri bilen şeýdip edilap durmaklary boldy. Merkezde bejerge alýan çağalaryň enatalarynyň hoşsarlaryň ýüregine Gahrman arkadaşymyza, hormatly prezidentimiz arkadaşlyk Gahrman serdarymyza alkyşlar bar. Ene ýüreginiň arzulary elbetde hemişe hasyl bolýar. Men şu ýerde merkezimizde bejerge alyp 8 ýaşyndaky çağajygyň ömrüne ilkinjigede qakat özüni aýdanyny, onuň qakatynyň buýsanç bilen gözlerinden ýaş akdyryp Gahrman arkadaşymyza bolan buýsançyny sag bolsuny aýdatym gelýär, agdatym gelýär sebäbi ömrümde birinji gerek çağamyň agdyndan qakat özüni eşitdim diýip buýsanan ýaş ýigit hemişelik ýüregine edil arkadaşymyza bolan hormatly prezidentimize bolan söýgüni ýüreginiň törüne saklajakdygyny, alkyşynyň biýme çörligini aýdanyna biz günne-günaşy şular ýaly enatalar bilen diýdarlaşyp söhbetdeş bolanmyzda edil arkadaşymyzyň hormatly prezidentimiz arkadaşlyk Gahrman serdarymyzyň alyp barýan sogaply işleriniň ömürlük dowam bolýanlygyna buýsanýar, begenýär. Şu buýsançly pursatlarda edil arkadaşymyzy arkadaşlyk Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, mertebeli başlarynyň aman bolmagyny tüýt ýüregimden arzu edýän Gahrman arkadaşymyzyň arkadaşlyk Gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun, her bir işlerine, döwletli sogaply işlerine beýik bir bar ýaran bolsun diýip ene ýüregimden, denan ýüregimden dilek edýän diňläniň üçin sag bolun.
Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howandarlygy mätäş çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznatynyň hasabyny bejerge alan çağı Amanow Muhammed Ali'niň ejesi Jahan Aşerowa. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, milli liderimiz, gahrman arkadaşymyz hemde arkadaşly gahrman terdarymyzy men eni ýüregimden sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadaşymyzyň howandarlygy mätäş çağalary öz kömegini gaýgyrmaýar. Meniň özüm munyň jany şaýady boldum. Meniň 2018-nji ýylda doglan oglum Amanow Muhammed Ali doga ýörek kemsili bilen ejir çekýärdi. 2021-nji ýylyň ýuny aýynyň 1-ni biziň üçin ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Men oglum bilen enäniň we çağanyň saglygy goraýyş ilmi kliniki merkezinde bejerge alyp ýatyrkak bize hormatly arkadaşymyz bilen duruşmak bagty meser etdi. Hormatly arkadaşymyz meniň oglumyň saglyk ýagdaýy bilen dolu gyzyklandy we muht operasiýa ediljegini aýdyp, sen hiç zady alady etme, seniň arkaňda daha ýaly döwletiň bardyr diýip göwnük berenine meniň begenjimden ýaňa gözlerim ýaşdan doldy. Ejizlan ene ýüregimde ýaşaýşa bolan umidim döredi. Şondan kän wagt geçmänkä oglumy operasiýa etdiler. Çağamyň saglyk ýagdaýy doludy keldildi. Operasiýa edilenden soň öňgürläp bilmeýän oglum gürläp başlady. Indi her gün işden gelenimde eje diýip gujak gerip ylgaýsyny görenimde oglum bir gürläp bilermika diýip uksuz geçiren günlerim ýadyma düşüp, eni kalbym şatlykdan ýaňa tolgunýar. Edid arkadaşymyz meniň balamyň ömrüne ömür goşdy. Hormatly arkadaşymyz bilen duşşamyzda bolsa, arkadaşym ogluma sen ataň gowy görýärmi ýa-da eneňi diýip onu gürletjek bolup soranda bolsa, meniň bokurdugym dolupdy. Hormatly arkadaşymyza bolsa, ol gürläp bilen oga diýip aýtmaga dilim barmandy. Gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman terdarymyz, bu ajaýyp iki insan bize bahasyna yetip bolmajak uly kömekler etdi. Olar meniň ogluma hydrata bolup ýetişdiler. Oglumyň ömrüne ýene bir ömür peşkeş berdiler. Şonuň üçin maşgalamyň adyndan gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman terdarymyza tüýs ýürekden sag bolsun maýdýaryn. Bu ýyl hem biziň üçin ýatdan çykmajak wakaly ýyllaryň biri boldy. Hormatly arkadaşymyzyň ýaşullaryň göreldesi, ýaşlaryň ýörelgesi diýip belläp geçýäli arkadaşly gahrman terdarymyz peder ýoluny dowam edip, howandarlyga, hosarlyga, mätäş çağalara himayet bermek baradaky mukaddes işlerini durmuşa geçirýär. 2023-nji ýylyň dekabryň aýynyň 20-çini hormatly arkadaşymyz Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howandarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisini geçirdi. Şol ýygnakda gahrman arkadaşymyz howandarlyga mätäş çağalaryň sagdyn ötüp ýetişmekleri üçin 200.000 Amerikan dollaryny gaznanyň hasabyna geçirmek baradaky karara gol çekdi. Howandarlyga, hosarlyga mätäş çağalar üçin şeýle uly, sogaply, haýyr sahabatlary edýän gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman terdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il, yurt bähwitli edýän atalyk aladalary rowaj alsyn. Men şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman terdarymyzy we küllü türkmen halkyny tädil bayram bilen gutlaýaryn. Yetip gelýän 2024-nji ýylyň düşümli, ırsgally, saglykly ýyllaryň biri bolsun. Ýurdumyz parahat, asmanymyz asuda bolsun. Goý hemişe sagdyn çağalaryň gülküleri dünýäni ýanglandyryp dursun. Umuman asylly maksada ýerilip geçirilen dawarly maksat ýurdumyzda asylly ýörelgelerin rowajlanýanyny, şonda her bir adamyň, şol sany her bir çağanyň ykbalyna daxily wezifelere döwlet tarapyndan möhüm inserlýanyny äşkar etdi. Aýratyn ykbalyň emri bilen hosasyz galan ýa-da mümkinçiligi çäkli bolan çağalaryň saglyk ýagdaýynyň gözegçilikde saklanmagy, olara degişli gollawlaryň berilmegi halkymyzyň döreden ýaxşy desturlarynyň dowamaty atarlýanyny görkezýär. Dawarly maslahatyň ahyryna oňatmazlar türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadaşymyň adyna ýüzlenme kabul etdiler.
Onda gahrman arkadamyzyň başyna başlan asylly maksatlarynyň arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde beýgi işleriň amal bolýanyny, olaryň döwrüň taryhyna altyn harflar bilen ýazylýanyny aýtdylar.